Yöne Peygambercan etdiýänmişdi. Birilerden çürüyüm mustahap. Mustahap diýdiň etseň sowabyn ma, etmäniň menen günäsi ýok. Yöne gün etelerlikde turamyzda sınja gidilýär, el ýüzümizi ýuýýar, bir dehretde kılaýlyň. Bir iki rekat namaz okuyaýlyň şo wagt. Bir namazyň adyna teheccüd diýilýär. Selerlikde giýjäň içinne, giýjäň ýaryna arasaca ýerde dehret bilen namaz okulsa, şol adam menen Allah Taala'nın arasynda ýekiji perde galýanlardyr. Giýje okulan namazda Allah Taala bilen bendeň arasynda fa nur var, perde ýokdur. Ajak fursatdyr. Belki wagtda şaýat ömrümizi bir dewlek turdyk ýa turmadyk. Emma arada ajak fursat. Bir ay inşallah turan wagtymyzda